Öyle durmuşup size gerek. O taparağa gerek geldi. O taparağa. Demet iyiyem geçti. Sizin çağalanla gerek. Sizden bunu yani bir araylık samimiyetsizlikten mi nämeden ediýänini bilemok bolundy onu. O bir gowurulacak hareketler däldir. Tarihte son gaty utanılacak zatlardır bu zatlar. Şo zatlaram käte fikriňizi, akylyňyzy aýlaň şo zatlar. Tonşdur. Milletin şu ýagdaýa düşmesi gaty tonşdur. Kimin boşandy watyr. Garada tomoşaçy bolup demet börenleňim özüne görä boşandy watyr. Tedin çykarmany öýreniň kim şonu alakdyr. O bilip bilmediklerini bolmagy şondadyr. Bu hemmeçe ahlaksyzlygy ýerýändir. Millet gaty ahlaksyz bizim milletimiz. Bunu boynumdan almak gerek. Tonşdur, agyrdyr bolup gaty ahlaksyz. Betparçylygynyň ahlaksyzlykdandyr. Başga zatdan däldir. Oňa ýapýaňyz ol ýok. Dedim, her biriň şahsy ahlaksyzlygyndandyr. Bunu bilin. Bunu size men alak biri aýtmasa, o spaçylyk edip, o size ýaşly etdim kendiler onu ýok. O sizi her biriň personalna gaty ahlaksyz. Şu betparçylyklaryň hemmeden şondan başga zatdan nädir? Dostlar. Kynçy bolup oturmak hasam beter tonç. Häzirki ýagdaýda tapara bu halk üçin beýleki illeşler üçin hem ýa-da kynçy bolmak ýagny